Pakistan'ın Karachi port şäherinde şäyi musulmanlaryň yüzlerçesi demonstrasiýa geçirip şäýlaryň meçidine hüjüm eden söwüşçüleriň jogapkärçiligi çekilmegini talap etdiler. Protestçiler hüjümi planlaşdyrmakda Talibany we gadagan edilen Safah-e-Sahaba dini topora aýpladylar. Şekarpur şäherinde şäyi meçidine 30-njy ýanwarda edilen hüjümüň netijesinde azyndan 61 adam wepat boldy. Şeýlede Pakistan'da yüzlerçe işçi milli suw we ýangýç edaralarynyň hususylaşdyrylmagyna garşy çykyş edip Islamabadda protest geçirdi. İşçiler hususylaşdyryşyň netijesinde müňlerçe iş ornunyň ýapyljakdygyny aýdýarlar. Protestçileriň liderleri öz talaplaryna gulak atylmasa esasy hökümet edaralarynyň energiýa üçinçiligini söndürjekdigini aýdýarlar. Kırgızstanyň Jalalabad şäherinde hökümet we din resmiýetleri islamçy ekstremizmiň howpy barada maslahat etmek üçin konferensiýa gatnaşdylar. Duşşykda Islam döwletiniň düzüminde Siriýada we Irakda söwüşýän ýaş kyrgyzlaryň sanynyň artmagy bilen bagly mesele üns berildi. Kırgızstanyň Içeri işler ministrligi 300 çemeti kyrgyz raýatynyň olaryň arasynda 40 ýanyň Islam döwletiniň düzüminde söwüşýänligini habar berdi. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede türk resmiýetleri körler üçin kompýuterleri we printerleri hödürlediler. Türkiýanyň halkara hyzmatdaşlygy we ösüş edarasynyň kömeginiň bahasynyň 30 000 Amerikan dollaryna barabardygy aýdylýar. Täjik resmiýetleri bu enjamlaryň kör studentleriň universitetde sapaklara gatnaşmagyna mümkinçilik berýänligini aýdýarlar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.